Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde parlament binasynyň daş işigine toplanan jurnalistler öldürilen jurnalist kardeşlerini ýatlap gara lente dakanyp şem ýakdylar we medeniýet azatlygynyň kepillendirilmegini talap etdiler. Kırgızstanyň 2010-njy ýylyň rewolýusiýasyndan bäri media hasken medeniýet azatlygyna eýe boldy. Emma ol ýerde gazanylan azatlygyň çäklendirilmeginden alad edilýär. Medeniýet gurumlarynyň iki tanesy özleriniň bir näçe jurnalistine parlament tarapyndan medeniýet ygtyýarlygynyň berilmänligini aýdýar. Kosowanyň paýtagty Pristinanyň köçelerine parlamentiň daş işigine demonstrasiýaçylar bilen polisiýanyň çaknyşmagy netijesinde tapgyr ikinji gün göz ýaşardyjy gaz pürküldi. Oppozisiýadaky syýasy partiýalaryň agdalary Ýewropa Birleşiginiň araçylyk etmegine gapma garşylykly alalaşyga protest bildirýärler. Olar bu alalaşygyň ýurdun serp azlygyna hasken ygtyýar berjekdigini aýdýarlar. Şeýle dolar oppozisiýadaky deputat Doniko Kadaç Ujupiňiň parlamentde hereketler üçin tutsak edilmegine garşy protest bildirýärler. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede parlament agdalary hökümetiň 2016-njy ýyl üçin taýýarlanan büdjet taslamasyny tasdik etdiler. Täjikistanyň Maliýe ministri hökümet girdijileriniň azalýanlygy sebäpli ýurdun mollumlarynyň we saglyk işgärleriniň aýlygyny köpeltmegi goýubolsun etmäge mejbur edildi. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.